Alymlaryň aýtmagyna görä. Aýtmagyna görä, görýäňmi ony, gözüniň içini görýäňmi? Köp daşlar bardyr. Şol şu arzuw aýdyp diýýär, şoňa dünýäler şuny gözüniň içine düşse diýýär. Arzuwyň hasyl bolýar. Hasyl bolýar diýýär. Aha. Degse boldy men. Wapşe degmese onda wapşe bolmasa. Onda ilki kiçiräk arzuwlardan başla. Dur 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 zyň zyň zyň. Zyň gözüne düşmeli dämi? Degdi. Men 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 men. Ýa çaga bolýa. Al töňňe zyňyp gör. Hä, ýörite çyzyk goýupdyrlar alymlar. Ýa ýa çukurdan geçsek gaýda zady gel. Ýaman gijä Gör o wideo gör. O bol. Sen ma agzyna degirseňem bolýar. Oo. Aý waý, ey, näil zyňsaň bolýar. Sen münüp baraýsana ýan. Baryn midere getdi o. Men Aýnur, men. Men. Ey, gaty ýakyn bardyň. Boldy seňki deňesine ýetse-de bolýar. Bu gömmesin al. Aýaksana beter golaýyna barmasana. Uh. Oh! Girdimi? Çeşmäni walla. Hany? Ay düýbünden başga ýere gitýär. Çeşme. Bolly bir arzuwym hasyl bolmady. Nememi? Arzuwym hasyl. Çeşme bar. Gördük. Eliňi ýuw. Maşynda suw bar. Çeşme içmän geçme. Ýa ýa aýtmak ýok. Karoçi, ýaňky ýerden böksem men bagtly bolýaň diýdiler, menem bökdüm. Tas içine gaçýadym göräýdä. Ullakan bir deşik barmy nämemi? Oýulan ýer bar. Men şondan bökdüm. Ýaňky yzyňyzdan galan ýerimizde.